Men Lewaf Velayet Ýürüýte Sanat Mektebining talyby Güljemal Taýlyba. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan bitaraplygyň mekan ýylynda ata-watanymyz Türkmenistan diýarymyzyň her bir güni ösüşleri, şany seneleri, toýdur bayramlara beslenýär. Biz hem Lewaf Velayet Ýürüýte Sanat Mektebiniň muallimleri şeýlede talip ýaşlarlaryň bilelikde ýurdumyzda geçirilýän her bir toýdur dawaralara özümiziň sowatlarymyz bilen gelýäris. Şu fırsatdan peýdalanyp biz talip ýaşlara okumagy, öwrenmäni, döretmäni, uly sahnalarda çykyş etmäni, mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başı dik bolsun, alyp barýan, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn.